Hormatly vatandaşlar, bir küniň dowamında bir erbet habarlaryň biri gelip ýetdi. Olam biziň hormatly prezidentimiziň aradan çykandygy baradaky yalan habar. Bu habary ýetirýänem boldy. Öň Türkmenistanda dogulup, Türkmenistanda öňü ösüp kemala gelip, onuň özüniň ýurduny, milletini, däpde soruny terk eden haýyllaryň biri hökmünde Ak Muhammed Weltapar we onuň ýaranlary bolup çykýar şu günde. Biziň türkmençilige gelişmeýän gurrunlary, esassız gurrunlary şu ýol berjek bolup, şunuň bilen halkyň bir behwi düşün edilýän aladalaryň garşysyna goýulan bir garşylyk diýip düşünmeli. Şoň üçin hem türkmen aga özüniň duşmanynyň ölümini islemeýändir. Emma şu günde özü öň türkmen bolup şu günde türkmençilige gelişmeýän şeýle bir bolgusyz gurrunlary öňe surup halkyň agdyny alardyr diýen pikirler bilen şu habarlary ýaýradýan Ak Muhammed Weltapara türkmenim diýip bolanyp, onuň Türkmenistanlam değerligine şu günde gönnen şaýatlyk edýär. Türkmende hiç açan haýyn bolmandyr diýip ata-baba biziň ganymyza, janymyza goýup kemala getiripdir. Olaryň etjek bolýan pikirleri, maksatlary amala aşmajagyny her bir Türkmenistanly, her bir Türkmen raýaty oňa dogry düşünýär. Emma kimdir daşardan biri agdy alarçak bolýan şu gün Türkmen halky bir gaýtogul bermäge taýýar. Şonuň üçin şeýle adamlaryň milletiniň ýokdugy, özüniň adam hasabynda görünmeýänligi. Ýene bir Türkmeniň bir gowaýdan zady bar. Mert ýüze namart ýyza diýär. Mert bolsaň sen ata watanyň ene topragyň islendik wagtda sen kabul edip seni beýgeltmäge taýýar. Emma seniň özüň namart bolup halkyňa, milletiňe, watanyňa şet ýetirip hiç açan magzadyň murat tutmajakdygyny düşünäýmeli. Hormatly vatandaşlar, meniň diýän sözlerimi dogry kabul edersiňiz diýän sebäbi ata-babalarymyzyň sünnäläp getiren agzy birligini berkitmäge özümiziň münasip goşundymyzy goşmaly.